Türkmen migrantlarynyň Türkiýedaky merhumlar üçin sadakasy. Musulmanlaryň mukaddes Ramazan aýynyň türkmençe Oraza bayramy, arapça Eid al-Fitr gutormanyň hormatyna Türkiýedaky türkmen migrantlary merhum watandaşlar üçin sadaka berdiler. 10 aprelde yüzlerçe we yüzlerçe türkmeniň jaýlanan Stambullaky Kilyos gonamçylygyna 50 töweregi türkmen geldi. Musulmanlar köplençe kynlaryny watanyna jaýlamaga senenşýärler. Emma daşary ýurtly türkmen migrantlary bilen beýle däl. Gynansagam türkmen konsullugy ölenleri öz watanyna äkitmekde ýeterlik kömek bermeýänligi sebäpli olary şu ýerde Kilyosda jaýlamaly bolduk diýip çeşmämize çäräni gurujylaryň biri B aýdýar. Bu esasanam COVID-19 pandemiýasy döwrüne türkmenler tarapyndan agyr duýuldy. Hut şu ýyllarda türkmen migrantlarynyň Türkiýedaky iň işçiň protestleri bolup, rejimden hukuklaryny talap edipdiler. Oraza gününi bellemekdäbi 7-nji asyrdan bäri Muhammed Peýgamberiň döwrüne değişlidir.